Marada ak renk talaplary bilen bagly saklanan ulaglar prezidentiň saparyndan soň tölegsiz boşadyldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 17-nji ýylyny Mara welaýatyna sapar edip garlar onuň barşy bilen tanyşdy. Sewitin Gurbanuly Hacı mescidine berilen sadaka gatnaşdy. Prezidentiň Sewiti amal aşyrýan sapary bilen baglylykda köçelerde polisiýa tarapyndan saklanan ak renkden başga renkdäki ulaglar saparyň edil ýany goşmaça tölegsiz boşadyldy. Birinji gezek bizden pul alman goşmaça para soraman ulaglarymyzy ýzyna gowuşurdylar diýip sürüjüler öýerleriniň haýran alanyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň nençe mil bäri ulaglar boýunça renk gadagançylygy dowam edýär. Ýurdun köçelerine diňe ak renkdäki awto ulaglaryň päsgeçiliksiz hereketine ruhsat berilýär. Döwlet ýol başçysynyň Sewitleri amal aşyrýan saparlarynyň öň ýany ýerlerde ak renkden özgü renkdäki ulaglaryň hereketine çäklendirmek ýerdilýär. Şeýle çäklendirme Serdar Berdimuhammedowyň Mara welaýatyna amal aşyran saparynyň dowamyna hem güýje girdildi. Ýöne bu gedek adatdakysyndan tapawutlykda ak renk gadaganynyň çägine polisiýa tarapyndan saklanyp jerime duralgalaryna eltilen ulaglar goşmaça töleg talap edilmezden boşadyldy. Marly sürüjüler bu täzeligiň öýerlerini haýran galdyranyny aýdýarlar. Prezidentiň Mara welaýatyna sapar eden ony polisiýanyň ýol gödägçiligi gullugynyň işgärleri öňünden duýduruş bermeden ak renkden özgü renklerdäki ulaglary saklap jerime duralgasyna alyp gitdiler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Ýöne habarçymyza görä prezidentiň saparynyň tamamlanmagynyň edil ýany öýlen sagat 2 töwereklerinden soň jerime duralgalarynaky ulaglaryň ählisi pul talap edilmezden eýelerine gowuşuruldy. Ýene bizden bolar-bolagsız bahanalar bilen pul toplarlary öýtdik. Ulaglarymyz jerime duralgasyna duran üçin her günne 50 manatdan pul toplanır diýip pikir etdik. Ýöne bize ulaglarymyzy alışlary ýaly tölegsiz ýzyna gaýtaryp berdiler diýip marly sürüjüler Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Sürüjüler öz şahsy ulaglarynyň polisiýa tarapyndan ýzyna gaýtarylyp berilmegine begenýän mahaly synçylar Türkmenistana awto ulaglary ýerdilýän renk çäklendirmeleriniň özüniň esassyzlygyny aýdýarlar. Resmiler awtowlaglary ýerdilýän ak renk talabyny ýurdun ysy howa şertleri bilen düşündirmäge finansiýarlar. Tutsak edilen ulaglar sanardan köpdi diýip bir marly sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä 17-nji ýylyna prezident Serdar Berdimuhammedow Mara welaýatyna resmi metbuatda atlandyrylşy ýaly toy saparyna amal aşyrdy. Döwlet telewizionyny saparyň dowamyna prezidentiň bir garlyçy daýhana ak pata berip onuň buğda ýaragyna badylgy berişini görkezdi. Ýöne döwlet metbuaty ak patadan habar berdi-de awto ulaglary boýunça girdilýän ak renk talabynyň ýerli sürüjilere ýetirýän oňoýsuz täsirlerini agzamady. Azatlyk radiosynyň habarçysy ak renk gadaganlygy bilen bagly polisiýa tarapyndan saklanan awto ulaglaryň eýeleriniň arasyna nägililik bildirip ýerli prokuratura we polisiýa edaralaryna baran adamlaryň bolanyny habar berýär. Adamlaryň nägililik sebäpli dawa jenjel turuzmagyndan goh galmagal etmeginden howatyrlandylar diýip bir sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlyk radiosy Marada prezidentiň saparynyň öň ýany köpçüliklerin tutduk edilen ýöne soňra boşadylan ulaglar boýunça welaýat polisiýa bölümünden kommentariýa alyp bilmedi. Döwlet metbuatyna görä Serdar Berdimuhammedow Mara welaýatyna amal aşyran saparynyň çägine kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny götürýän Gurbanuly Hacı mescidine barıp gördü. Döwlet metbuaty bu mescide Mekke'den getirilen teperrigin goýulanyny habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 1-2-nji ýylyna özüniň daşary ýurt döwletlerine amal aşyran ilkinji resmi däl saparynyň çägine musulmanlar üçin mukaddes bolan Mekke we Medine şäherlerine ziyaret etdi. Döwlet metbuaty Marynyň Gurbanuly Hacı mescidine Serdar Berdimuhammedowyň Mekke we Medine amal aşyran ziyaret münasibetli toy sadakasynyň berilendigini habar berýär. Şeýle-de Mekke'den gelen teperrik ýurdun ähli welaýatlarynaky mescidlere gezekligine goýulmaly edilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýaňy ýakyna Mara welaýatyna amal aşyran saparlar bilen baglykda hem ak däl renkli awto ulaglaryň köpçüliklerin saklananyny habar berdiler.